Salam çağalar. Men size häzir aýdym aýdyp berjek. Hemem siziň bilen bilece maşk etjek. Men bilen maşklar gaýtylmagyna taýyn bolsaňyz, gelin onu maşk edeliň. Bedenimizi berk edeliň. Baltiyar çağılır, salam size köp salam. Maşk edeyin siz bilen, menin bilen qaytalan. Siz baltiyar çağılır, salam size köp salam. Maşk edeyin siz bilen, menin bilen qaytalan. Hanınla ellemiz erkin yadıda saklayas, ine şulor yali. Hemem öňe ýokaryk gapdaly aşak başladyň. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Yine bırdat öwretjek, senem hükman öwrenmin. Ertir görsen sorarın, sen şunu hükman bilgin. Yine bırdat öwretjek, senem hükman öwrenmin. Ertir görsen sorarın, sen şunu hükman bilgin. Halinni ellemiz biylemize koyas, sağa yerine, çepe yerine, bu maşıkta bilimiz verkeyer. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Çağılır, bu maşıkta eğilmemiz verki diyer. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Günne irgen turmalı, el yüzünü yumalı. Canlarını sağdın bolor, maşıkları etmeli. Günne irgen turmalı, el yüzünü yumalı. Canlarını sağdın bolor, maşıkları etmeli. Çağılır, şereketimizi hemmemiz men bile qaytıramagyny taýmysyňyz. Hanynna qaytalayar. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2,